Salam alik. Ata Vatan TV'nin tomoşaçıları. Men şu sizin bilen şu YouTube kanalımızda didarlaşýanlygymyzda begenýän hemmäňiziň orada namadlaňyz kabul bolsun, berýän sadakalaňyz kabul bolsun. Täze proýektimiz, täze gepleşigimiz. Aslında biz gepleşigimiziň adyny Ata Vatanna halipalar dip atlanyrjak. Ýöne şuňky biziň mihmanymyz, biziň gepleşigimiziň adyny has owadanlaşdyrdy. Bugünkü biziň mihmanymyz bize goşgy getirdi. Şo goşgyda da şeýle titrler bar. Sunnata besnenen sahnanyň töri, ustatlara biziň ýylla sarpa bar. Hormata münasip olaryň bary, ustatlara biziň ýylla sarpa bar. Biziň ýylimizde, biziň watanymyzda, edi Türkmenistanymyzda zekinlere, ustatlara uly hormat sarpa bar. Şoň üçin biz täze gepleşikler toplumuna başlaýar. Ustatlar Ata Vatanna. Şuň ustad aýdymçy. Ustad artist Türkmenistanyň at gazanan artisti Gödel Öwedowa bizde mihmançylykda hoş gördük Gödel. Sağ olun Gülali. Hawa, sana sağ ol Gödel. Gepleşigimiziň adyny has gödelleşdireniň üçin. Mehriban tomoşaçylar Gödel goşgy alyp geldi. 3 tane goşgy. Goşgynyň awtory Şahir Hanyeli Babayev. Şul goşgyny okudukda, ýani biziň Ata Vatan TV'miziň prodüseri Dewran aga bilen gepleşigimiziň adyny Ata Vatanna ustatlar diýip atlandyrmak makul bildik. Ilkinji mihmanam sen Gödel. Ilkinji söýdüm tomoşaçylara. Şu gepleşigimize çagyryp, şunun ýaly ütgeşik bir ustatlar bilen gepleşik edýäniňiz üçin köp sag bolsuňyz aýdýar. Sebäbi biziň dogrudan Ata Vatanymyzda, ustatlymyzda, arka dagly serdarymyzyň saýasyna, mehriban arka dagymyzyň saýasyna biziň ustatlarymyza ulakan ýol açylan, biziň ustatlymyz bilen işleşmäge, biziň halipalarymyz bilen işleşmäge uly mümkinçilikler döredilip dur ýurdumyzda. Şoň üçin şunun ýaly gepleşik gurnap, ustatlar bilen gepleşik edip, şägirtlere şunun ýaly görülle bolýanyňyz üçin köp sag bolsuňyz aýdýas. Sağ ol Gödel. Gödel, ilki bilen adamy näme begendir ýa-da men özüme hemişe maňa şatlyk berýän duýgy, şatlyk duýgusyny berýän bir zat bar, sowgat bermek. Sowgat almakdan weterem sowgat bermekden lezzet alýan. Häzir sowgatymyzy uzatsalar, size taýýarlan sowgatlarymyz bar. Ilki bilen sowgatymyzy gowuşuraly. Sağ olun. Sağ ol kakajan. Anha Gödel. Makul hyzmat terjime merkezi biziň şu gepleşigimiziň himayetkäri. Şoň üçin anha size näme iň gowdar diýip almak uky. Köplenç dörejesine o adamsyna ýetmeýän adam şom gadýan uky. Goý hemişe ukyň süýji bolsun, düýüşleriň ondan hem süýji bolsun. Innem bilýärsiň gyjagarlaň bar. Çağalar üçin iň derur zat näme? Dil öwrenmek. Şoň üçin makul sözlük diýip biziň internetde ýörüýte prilajenýamyz bar. Makul sözlüğün adından ve makul hyzmatyň adından sana sowgat. Bu men üçin gyzlam üçin ulakan sowgat. Spasiba, köp sag olun. Minnetdar. Gödel, gepleşigimiziň ada ustatlar Ata Vatanna. Şoň üçin öz-özünden düşünükli biziň gurrunymyz ustatlyk hakynda bolar. Sebäbi gepleşigimizde ilkinji mihmana sen, senden soňky çağırjak mihmanlarymyzyň hemmesi türkmen sunugatyny, türkmen sunugat älemine ustatlyga ýeten şahsiýetler bolar. Inni ilki bilen şu goşgy hakda aýdyp beräý, sebäbi Şahir Hanyeli Babayev size şu goşgyny gowuşurypdyr. Bu goşgyň içinde de öz eliňe bereýin. Meni has täsir galdyran bir goşgy bar. Ustad halipamyz hakda. Hawa. Şu Hanyeli ağa 2019-njy ýyly Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň adyny halipamyz Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyewanyň ady daklanna şu goşgyny döretdi sentýabr aýyna 2019-njy ýylyň 9-njy ýalňyş ýok. Häzir aýdyn. 6-njy sentýabryna şu goşgyny döredip Maya Kuliyewanyň adyny şu göterýän Türkmen Milli Konserwatoriýamyza şu goşgyny sowgat berdi. Nahaşy goşgymyzdan Maya Kuliyewanyň Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň muzeýine ýerleşýär. Onuň senem şu halipamyzyň şägirdi diýip maňa uly hormat bilen şu goşgyny getirdi. Sebäbi bu goşgyň içinde halipanyň şägirdi diýip men adymy. Onu okal ilki goşgyny. Men şu goşgyny tomoşaçylara okap bereýin. Mehriban tomoşaçylar, Ata Vatan TV'niň tomoşaçylary. Men näme üçin Gödel Öwedowany birinji mehman etdim.
Türkmenistan'ın gahrmany Maya Kuliyevanyň çyn şagirdi bolanyňyz üçin gözel. Şu ustatlar hakda gepleşigimiň birinji mihmany sen boldun. Häzir şu goşgyny okaýyn, onuň söhbetleşigimiz dowam edýär. Sunugotyň içinde ol güneş ýaly. Maya Kulu ustatlaryň ustady. Söýleýänler onuň opera ýoly. Maya Kulu ustatlaryň ustady. Diyarımda eden işi mertebe. Ýatlar onu şuun yeni erteler. Sunugot yolu dowamattır görseler Maya Kulu ustatlaryň ustady. Şagirdleri dowam eder ýygyny. Gödül öwüz ýatladyp dur ödüni. Dinläp görüň biwe aman gydyny Maya Kulu ustatlaryň ustady. Bu goşgyň entek dowam bar mehriban tomaşaçylar inni şuun biziň mihmanymyz Maya Kuliyewaň şagirdi gözel öwedi bar. Bir sowal gözel saňa. Men Maya Kuliyewaň özü bilen Halipa bilen Ustat bilen kän işleşdim. Filmlerde keşiplerdik, gepleşikler ýazdyk. Häsiýeti aslında Ustat adamyň talaby güýçli bolýar. Şoň üçin häsiýeti ynjyklygynyň sebäbim şonu, onuň talaby güýçli. Nähilek höttesinden geldiňiz şol Ustadyň talabynyň we näçe tanyk operasyny keşipler ötdiňiz? Maya Kuliyevna bilen men 2008-nji ýylda Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 5-nji ýyllyk talygy wagtym okaýan döwrüm diýdarlaşyp tanışmak maňa meser etdi. Hormatly arkadamyň saýasynda opera synowy täzeden ýurdumyzda dikeldirli 2008-nji ýylda 27-nji iýun güni şu sahnada Şahyne Marip operasy täzeden dikeldirli. Ana şonda da maňa Akçageliniň keşbini ynanyldy. Ana şonda da Maya Kuliyevna bilen bile eýýäm işleşip ýörjen bolup maňa sahnada keşip janlandyrmak meser edenne meniň sesime bir hili göwni etmedi başta. Sen nidi, ýok bu bolmaýa diýdi. Sen Akçagelin oýnarsyň ýöne galyn men seni keşiplerde göremok diýdi. Baş keşip asyl ananlaryny öýtmedi. Ananmady maňa, ýok sen nidi intäk sen häli kendek be çekmeli häli ödüňe 5-nji ýylyk uçurum ekeniň operany oýnamak üçin ullakan bir intäk güýç gerek diýdi. Intäksiz işlemeli. İşlemeliydi. Ay bolýa onun günne diýen ýalyşy Şahyne Marip opera gatnaşýar Akçageliniň keşine oýnadyk keşip şu eneli bolupdy. Ona Şahyne Marip operada Şahyneň keşini Türkmen sanatçylaryň artisti Biwa Manova ýerine ýetirdi. We Biwa bizden bir neçe ýaş uly Halipalaň hataryna da sebäbi ýa-da bir neçe ýyl öň köni operany gören wenan Maya Kuliyevanyň öňüm bile işleşen şagirdleriň biri. Men emma şo wagt ýaş täze şagirdi. Onuň şeýdip näme ähedem desem özüň näme diýende de Halipa bolýar çekmeli. Sen eger özçek bolsaň Halipanyň ýer aýtýan sözüni çekmeli. Sen oňa sen sebäp sunuwda gelin de sen ýa ýol ýok. Diňe döretmeli. Onuň 2009-njy ýyla geçdik welin Leyli Mejnun operasyna keşip eýem gahrman saýlap başladylar welin. Onuň şonu menim Leylin keşin maňa da anandylar. Eýem men o wagt maktumlaryň Milli Sal Drama Teatrynda däkmet çekýän. Men şol pursat ýadyma düşýär. Şol wagt Maya Kuliyewa, Aýna Seyit Kuliyewa bilen birlikde seni Leylin keşfine taýýarlaýardy. Onuň näme üçin gödeli saýlady Aýna näl? Şonu tomaşaçylar aýdaý. 5 tane Leyli saýlandy şonda. Kim? 5 tane Leyli. Biwa Manowaň ödüni. Onuň men, onuň Aýna Seyit Kuliyewa, onuň Gulnara Nuryeva. Onuň ýene onuň Jana Sayan gaýadyma düşen okwelin. Şu 5 tane Leyliň içinden bize edil konkurs hökmüne egzamin alırlar. Şonu hem sesine göre hem şol Türkmen yüz keşbin, millilik, boyun, sıpadın, bilem okşa sesin uçuculuğu, gidiciliği eýäm şu Halipa şonu bize ilk wagt berdi olar. Bir ay ýaly, 2 ay ýaly wagt berdiler bize öwrenmäge. Tutuş operany öwrenmeli. Tutuş operany öwrenmeli ýöne içinden bir ariýasyny, onuň bir aýdyş aýdymyny duet. Şonu verdiler, şonu öwrendik. Men şonu Akmurat Nurberdiýew Türkmen sanatçylaryň artisti Akmurat bilen bile taýinlanypdyk. Biwa Manova Milis konserwatoriýadan muallim bar, şol onuň ýene kim Kubat Şarif bar, Murad ağa, Murad Bayramgeliýew. Gara sen üçin iň uly synyň şo bolupdyr da. Men üçin şo boldy. Ondan şonu ýolbaşçylygymyz özleri diňe Maya Kuliyevanyň öz oturan o ýerde konkursda kän halipalar oturmaly boldy. Ýolbaşçylygymyz synagatlar o ýerde oturup hemme zalyň şeýle oturan adamlar oturup şonu biz bäşimizde şeýle oturduk. Bizden
syna galylar. Şonu iň soňky gelinen netije gözel saýlaýat Akmurat bilen gözel ikisiniň sesem o diksiyasy aýdynyny aýdyşy ýerine ýetirişi, boýy sypadyşlar gelişik boljak diýip şonu ha Selvana Durdiýewa bar diýadym, ýadyma düşdi. Beri Selvana Durdiýewa Leylilen beri. Şonu 5 Leyliden maňa saýlanmak. Onuň Leylini saýlananyňa ökünmedingmi? Näme üçin sorak berýänni operaň talaby güýçli. Gaty kyn opera şonu Maya Kuliyevna şey diýdi, men diýdi seni Leylini oýnap bilersiň diýip men pikir edem okdum. Sebäbi sen akça geline gaty kiçijik sesiň wady diýdi. Sen şeýle bir çabalyp diýdi, öwrünipsiň diýdi-de. Sebäbi soň maýajylary bir söhbetdeşlige baramda, ol maňa şeýle diýdi. Şoň üçin men saňa şu sowaly berdim. Gözel gaty erjellidi. Ol erjelligi bilen alyp çykdy diýdi. Şonda şey diýdi, sebäbi TV-ge berilen sesi açmak üçin, ya TV-ge berilen zihini açmak üçin Gülalekjan men saňa bir zat aýdaýyn idi. Zähmet ýene bir gedek zähmet gerek. Sebäbi o ýerde diňe bir meniň zähmedim dälle, şu okugy toramsoň eýem men teatra barıp işe başlanýarda da sen halipa tutunmaly. Biz intek şo konserwatoriýanyň gutoranymyz bilenem. Türkmen Milli Konservatoriýasynyň gutoranymyz bilenem hakyky iş sahnada başlanýan eken. Okuw bilen iş tejribe deň däl. Sahna çykanyň bilen alyp synyp tagydyny okanyň. Ondan sen eýem işe başlap eýem ýörjen başlanýanda eýem ol başgaça gitdi. Sahna çykanymda eýem men şu Leyli Mejnuny aýtjak, öwrenjek diýip erjellik bilen başlanymda Türkmenistanyň atgyny artisti Gülstan Haldurdyýewa men elimden tutup men saňa öwredýän şol Leyliň aýdylyş usulyny diýdi. Ona Maya Kuliyevna şey diýdi, men gözel özüm taýynlajak diýdi. Sebäbi Gülstanyň özüm Maya Kuliyevnaň şagirdi eken döwründe. Gülstanyň özüm Maya Kuliyewnanyň köni operada şo şagirdi eken şo aslında. Onu Maya Kuliyevna sen miydi onu saňa tawşdyrýan gözeli, sen şonu taýynla. Onuň biz Gülstan bilen taýynlanyp uğradyk. Gülstan Halipa bilen. Meni öýünne günne men 3 wagtyna taýynlyk gördüm. Men gürläme okdum şo döwürler. Maňa gürlemäge de ýol beren. Qadagan etdi Gülstan. Men iýen içýän datlanmada seyretdi Gülstan. Mysal üçin iýmitde näme çäklendirýärdiler? Ýok, et hökman iýmeli. Sebäbi ses et iýmänini, göýgöni iýmänini gowy görýär sesimiz. Vitamin önümler hökman. Onuň bal iýmeli hökman. Sebäbi yankı ben sivyaskalamda ses perdeciklerimiz. Şolar iýmegi yatmagy var ya. Ýadamagy görünok saat 10 bolum eýem sen yatmaly. 12 saat hökman yataýmaly. Uklasa şol biziň yankı uklasa ses gowdyňjyny alýar. Şo ýer bar. Eger sen akşam bilen giýjeläp toýa çykyp aýdym ýerdenem turup konserde barıp aýdym aýtjak bolsaň ol ses seni gaty iki näme salýa-da şo. Seni eýgerden ok ol eýam ol çaga ýalakdan hay giýje çaga ýatmasa ýerde nähil bolar. Sen şo wagt şonu oýnan wagtyň çagaňa mara gödel näçe ýaşynda gyýdyň? 4 ýaşynda. Şo 4 ýaşly gyýdyň bilen ýanky talaplar ödemek. Men şonu ederin idim ödüm. Şo wagt biz umum ýaşaýjana ýaşaýdyk-da şol kiminiň uğrunaky gyýjadym bilen. Onun şol gyýdym bilen bileje şo çağalar wagyndan alýadym-da, onuň akşamlyk yankı taýynlyga baramyzda şol men sahna çykyp taýynlanýakam, ol sahnaň gyrajygyna oturup tutuş operany ýatlaýypdyr da merjenim. Wagt 17 ýaşadyydym. 18 ýaşynda. Şo 4 ýaşly gyýdym, tutuş operada o şo yankı Kaýysyň Mejnunyň aýtýan partiýalaryny, Leyliň aýtýan partiýalaryny, ejesiniň, kakasynyň, horuň aýtýan partiýalaryny ýatdyny bilýärdi. Aýdylýan aýdymlary. Şol sahnada ýerine ýetirilen datlar hemmesi deň aýdy. Şonça wagt sahna arkasyna oturýar. Biz 6 aý taýynlandykda, 6 aý biz teatrda ýaşadyk diýen ýaly. Günni 3 wagtyna taýynlandyk. Merjenim 6 aý şotaýdy. Merjenim şo çağalar wagyndan barýa, akşam bilen giýje 2 çenne rejissor näçe de goýberse biz sahnada Indi şol operalar goýulanda Ullokan bir zähmet çeken rejissorňyz bar. Oňa madyn hökman aýtmaly. Aýnadar Batyr. Giýje günü şo teatryň gaty töweleme şeýle Aýnadar Batyr diýen ol hakyky bir sahna berilen adam. Aýnadar
Maya Kulinin inha Maya Kulivan şulam şägirdi. Çyn şägirdi şol. Şägirdi. Sen Maya Kulivan elinden tutup iki bile Maya Halipa Maya Kulini tursa otur bilen otursa tur bilen oksa da şoň elinden tutup maşynyny getirip düşürüp çayın işek çayına çensered. Ne şu yerde tomaşaçylarymyzda ýüzlenip şey diýetim gelýär. Ata Watan TV'niň mähriban tomaşaçylary. Aýnadar Batyryw Türkmenistanyň Sunugutda Akkadanan işgäri Mahmut Muladnak milli sahly drama teatrnyň rejissöri, şol teatrın sahnasyna goýulan iň ähli spektaklyň esasy sahnalaşdyrýan ussat şol. Egerde teatra gidesiniz gelse teatr mewsüminiň hem açylandygyny aýdasym gelýär. Şu wagt Mahmut teatrnyň sahnasyna her dinç günleri, şenme günleri şeýle gowy spektakllar gidip dur mähriban tomaşaçylar. Siz Instagramda da Ýörüýte teatrnyň accounty bar. Şoňa podpisatsia ediň, ýazarlaň sahnada gidýän spektaklaryň hemmetiniň wagty, sagady, ady, tertibi şol accountda bardyr. Onu sewhodymyz dowam edeli gödel. Aha, şu yerde yine bir zat sowal. Merjan hakda aýtdyň da, Merjan gyýdyň tügeleme 17 ýaşynda. Bir kilim durmuşa çykarsaň mama bolaýmaly. Maşallah, Allah nazarlardan gorasyn. Ödüňem gelin. İnşallah. Näme sorasym gelýär? Biz häzir internet zamanysynda ýaşaýar. Hemmeler ýa-ni sosial nemelerde, ulgamlarda hemmeleriň öz sahypalary bar. Gyýdyň sahypasy barmy we haýsy ulgamlarda iş alyp barýar? Sunugutdan gitmek isleýärmi? Gyýdym ýürüýteşi köp öwrenýän zady şol lukmançylyk ugrundan köp ýykyn edýär. Şol internetden ýanky lukmançylyk ugru boýunça köp zatlara seredýär. Öwrenesi, okasy gelýän zat şol ýyleşlemeden ýa-ni halkyň saglygyna seredip şoň bir gowlukman olasy gelýär. Sebäbi ussatlyk olasy gelýär. Sebäbi bulan atalary Ibrahim Ataev, Gaynatam, Ibrahim Ataev Daşoz welaýatynyň Aktepe trawynyň ussat Lukmany bir näçe ýyllap şu ýerde Lukman bolup işläp bu wagt pensiýada dynjalşdy. Şu atasından gelýän kärini, şu aktyklary, iki gyýdymady. İkisi hem şu atasynyň kärini dowam etdirýär. Ha, sunugutdan gidesler ýa-ni. Ýöne şeýle bir gowy aýdym aýtýarlar. Aýdymdan käbät şolaň öýdürini, hem şoň aýdymyň sözlerini ýazyp berýärdi diýen. Ya bizini bir hilşi daşar ýurda aýdymlaryň sözlerini kän bilemdi okda. Ýazmak kynrak bolýaryň. Gyýdym şunu ýazyp berýärdi. Öýdüm şolardan aýşdy etýän ejeştaý şeýleräkdir. Haýsy dillerde aýdym aýdýan daşar ýurt dillerini? Gyýdymmy? Ýok, sen öýdüň. Fransuz aýdymlary, käwatlar, rus aýdymlaryna biz öýdümüz rus dilini köpräk okan soň bilýär. Fransuz aýdymlary, türk aýdymlary, Azerbaýjan aýdymlary, özbek diline de aýdýar. Özbek aýdymlary, öýdüm gowy ýa-ni özbek aýdymlaryna, käwatçy türk aýdymlaryna gawat gelende söz ýalňyşlary, harp ýalňyşlary, bogun ýalňyşlary bolýar da onuň şonu gyýlamdan sonra ýa-ni ejeştaý şeýleräkdir, manyny hem şeýle berýändir diýip şol eýem çağalaryň bilýän görýänmi ýa? Nähili bizim döwrümizdäki çağalyk döwrümizden bu wagtky çağalyk döwürleri has bir hili uçup barýar. Bu şeýle sebäbi biz häzir sıfraboy eýamda ýaşaýar. Sanly ulgamda biz. Ösüşen başgaça olan talabam başgada. Indi şol internetiň bize berýän adam kän bolýan internetiň bize diýanym barmy? Nähil pikir edýän? Bar bolmagy mümkin. Onu da ýerlik gyýdyň, mysal üçin sen gyýdyň da 7-nji ýaşynda. Şonu çäklendirýärmi şoň internetde bolmagyny? Kontrola saklaýarmy? Elbetde. Gyýdy maşgala özüne gerek zadyny okap öwrenip kitaplar meselem, kitaplar öwrenip biler ýa-bir gerekli zatlar öwrenip biler ýöne çakdan aşa internetde kän oturman halamok. Sebäbi biz türkmen, biz köpräk ilişe öwrenmeli, köpräk öwrenmeli, ol gowzat ýöne onda da gyz çağa köpräk şol öýüň işleri bilen meşgullansam men kim göremok da şo. Indi öýüň işi, el işi diýende. Aşhanada özüň hojaýynmy? Ya öýüňde ýörüýte biş düşüne? Ýok, men diňe öýümiň işini özüm gyzlan bilen özüm men hiç ýeli öýümde bir kömekçi zat onu özüm halamak şodatlary. Hemme içeriň işini özüň edýän. Özüm edýän. Ya gyzlyň ýa eliňden aldymy? Gyzyma da öwredýän edil eline beremok. Sebäbi şubat şu indiki ýyl nesip bolsa 11-nji synpa geçýärler. Şunu Med Üniversitede Lukmançylyk Üniversitede öz taýinlanýan kitapxana ýa mugallim tutýar, okaýar, ýürüýse şol ugru boýunça ha taýinlanýar. Sen şoň bilimini öňsürýän. Şoň bilimini öňsürýän. Gyýdym sen oku, galanam özüm gapdanyň kömekleşýän. Ýöne onu da
käbir naharlar özüm şoňa etdir. Yani bol şey diýdi yani palov diýdi, merjemek, turkman naharlar. Naharly gürrüňe gelemizdi. Gözel. Yaş 40-dan geçen soň diýärsen, ýaşyňa sorajak gel, ýöne umuman dinan maşgala 30 ýaşdan agryk ýam iýmitini çäklendirmese, gözellige seretmese we temremek ýa deriň garrap başlamagy, gara çäklendirme barmy, berhis tutýarmy? Elbette, ol bolmasa bolmada, biz ýaşymy demeýem, ýaş gyýzala biz. Şoň üçin bir adajyk şey özümüz berhis tutmasak, onu biz semremegimiz mümkin. Onu da isleşine göre bolup bolanokda käbat semreýän bolýan onuň agdyny bir adajyk saklamaly bolýar. Şo ýerler bar. Ha, indi agdyny saklamak diýende biz bir film düşüripdik. Aslında şo film baş geçip sen saňa anandym, şo ssenariýany sen özüň üçin ýazdyk. Tomaşaçylaryň iň gowy filmleriň biri. Sen nirede diyen aydımga arada Instagram sahipamda paylaşamda. Nireden dinläp bolýar şu gözelin şu aydımlaryny ip ýadylar. Ýöne edil häzir men başga da desmele mehriban tamaşaçylar şu filmde gözel ulug ýygyň keşfini öğretdi. Ýaşy uly durmuşa çykman oturan ödüm aşdaýlaýar. Ödüm aşdaýlaýar. İkinji gyýdyň ha. İkinji gyýdyň näçe ýaşaýan diýip soraýardy herkim. Men şonna şeýle aýdysym ýele men şonna şu taýda alma gelinejäniň öýüne düşürdik. Alma gelinejäň. Şu alma gelinejäniň ýapylan Hıyar yesmeli var. Her kim hıyar getirip berýär, alma gelinjäň hıyar bolanokda onam aýtmaga da utanýar. Şu alma gelinjäň ýapylan hıyarlaryny ýýän bilen köşeşýän. Ýadyňa düşýär, özüňem 2 banka hıyar alyp geldim. Onu da bolanokda ýene alma gelinjäň. Ha, gaýdynym ýapan hıyarlarynyň gözel sen hıyar ýesin gelýärdi bertýän, gözelim şey diýär, mehriban tamaşaçylar, ýok, men alma gelinjäň hıyar ýesim gelýärdi. Şo gyýdyň ady näme, näçe ýaşyň? Melikejan. Ýaşaýan etip bolsa. Onam saçlyk mektebe salmadyňmy? Şeýle gowaýdym aýtja, ol internet ulamynda aýdymlaram bar, goýulýar, şeýle bir gowaýdymlar we käbatlar öz saýdymda goýýanna, onuň agy şu gyýdyňa gözleýmesin. Zat ýalyň gorkyma aýyrýan, ol gaty ütgeşik ol. Ha, sese bar. Ýöne ödüm ak ýüzüje mosalajykdy gözlerim ulla kança. Oşa almaýanjaň ýarlaryny. Almaýanjaň megde. Almaýanjaň demegde almaýaljak. Almaýaljak boly. Gözel şu ýerde ken söhbet etdik ol sesiň eşdese gelýänler tamaşaçylarymyň. Sebäbi dün öňün istoriýamda paýlaşdym. Gözeliň aýdymlaryny dinleýäňizmi, süýjümi diýip bolan, anan marsaň müňler çadam dinleýär we süýjü diýip berip ýazyp men bilerek bir zat aýdasym gelýärdi. Ken özüm internet ulamyna ken düşünemok. Onuň şu oglanlardan aýdymlaryny ýazyp goýup bolýar diýip soraýan bolýan. Ay olaram eýle goýla beýle goýla ken düşünemok bilen şol aýdymlar men goýup bilemok. Ýoksa döretýän zatlar atykän. O bilýän, sen aýdymlaryny diňe bir tomaşaçylar, dinleýijiler däl, hatda aýdymçylaryň özleri köplenç söhbet edemizde. Şu gözeliň haýsy aýdymny alyp aýtsak süýjü dinleýäňde de süýjü ýerine ýetireňde de süýjü diýerler. Indi şuň sebäbi näme ka gözel? Näme üçin sen aýdymlar agramly böle o şeýle şirnçyk ýaka, sen özüň näme pikir edýän? Men oňa ilki bilen duýgu gerek, ikinciden hem şol geçmişime baglymy kadýan köp zatlar men durmuşda. Onuň men meselem köp aýdymçylary görýän bir hili gaýgyly aýdymlar aýdýarlar, bolýan ýüzleri gözleri bolýar-da. Ol gaýgyly aýdym aýtmak üçin gözüň gülmeli, gözüň aglamaly. Hatratdan geçensen geçmeli, o ýollar geçmeli, sen ol aýdym ýerine ýetirmek üçin. Ýoksa sen onu aýdyp bilmeýän, onu dinläbem. Men özüm Kän halipa gördüm. Halipa kän gördüm. Ýöne şol aýdymlary ýerine ýetirmek üçin sen ilk şo ýoldan geçmeli. Hatrat diýende şeýle bir sowal. Şu wagt şu barlykda, ýalançy dünýe diýäse, şu barlykda saňa ýanyňa melekler gelip, gözel o dünýeden gaýdanlaryň içinden birini getirip bolýar. Görüp bilýän mümkinçilikleri diýäseler kimi görerdiň? Görmek islerdiň. Enemi. Ondan näme diýerdiň? Ene eneň öňünde durda. Bir sözlem aýtmaly bolsa näme söz aýdardyň? Hiç täti bilmezdin. Şu ýerde eje hakda bir aýdymyň bardy. Gyzgyn ýürek mehriň goşup ýellere bahar geldi seni sorap enecan can ýerde gunçalar güllere bahar geldi seni sorap enecan can ýerde
kunçalara güllere bahar gelli seni sorap inecan dene derya depelerden garadı himdarılap başını aradı şahir gıdan saçlarını daradı bahar gelli seni sorap inecan şahir gıdan saçlarını daradı bahar gelli seni sorap inecan bahar gelli seni sorap inecan. Akbibi Yusuf'un sözleri. Sadını kim işletti göder? Omar İgamov. Türkmenistan'ın atadan artisti Omar İgamov. Omar İgamov siz için bir neçe juda süyücü ve şirin aydımlar işlep berdi. Şu yerde şonu aytjak bolyan şahirin, kompozitorin ve yerine yetirci aydım için sağlaşığı, dostluğu bir korptan kopmağı vacip şeylem aydım için. Yüreklerden vurmalı. Sebebi Akbibi Yusuf'una qatı ütköşüklen andal. Aramızda yok bolsa da oşkuları intagam yaşaya Akbibi Yusuf'nanın. Akbibi Yusuf'na men 2001 yılda ilkinci yedek Aşgabat'da gelenimde ol meni Orsvadır'da yadıma düşen olsa can edilen telefon öýjügi vardı. Şo yerden ejeme can edirdim de sebebi ödüm Daňa Türkmenistan'da ýuridik okuw mekdebiniň 3-nji ýyllyk talyby günde de ejeme öresim gelýärdi. O döwür el telefonlarym ýok gerek. El telefon ýok. Onuň şonda men şol ýanky Orsvadyrda şol geneje duşdum. Onuň şeyle obodun, şeyle saçlı obodun, akızda obodan ayal onuň gözelcan, ola ödüm şol ýanky ulgamdan çykyp gelýän eken böleyim. Vay gözelcan men sen nidi, gower ýany sen özüňem ýaňman diýarmyň iňçisi boldun 98-nji ýylda menem hawa menem diýdi özüm kerkillidi senem sayatly ekeniň men saňa gow goşgular bereýin diýdi. Han bile işleşeli, dogon bolaly. Men saňa eje bolaýyn. Sen nerden elýär menem ejeme jaň etip gelýän ýene. Ejeme gelýän. Ýörmen sen diýdi. Şey Metwat merkez var. Ýörmen saňa diýdi. Goşgulam bilen tanış edin Metwat merkezi alyp geldi. Şonda birinji tanışlyk. Birinji tanışlyk 2001-nji ýyl, 2000-nji ýyl. Şonda gelip şu goşgularyny, dadyny onuň oturup kofe içip, şondan soň men şoň bilen bir hili dogan boldum. Ýam şahir bilen araň ýakynlaşýar. Onuň bir hili o wagt Omaram konservatoriýada okuýardy Omar İgamov. Hawa. Birinji kursy, ikinji kursy Omar men wagt üçinçide okuýardym. Onuň Omar bilen bileýär şondan soň işleşip başladyk. Omar bilen tanışdy. Gara şahir hem kompozitor hem tapdy. Onuň şey dip men bir hil talip döwrümden ýam şolar bilen işleşip başladym. Düşündüm. Ine Murad Ömür bilenem kän aýdym ýaldyň. Ha, Murad Ömür bilenem kän aýdym ýaldyň. Onuň 2008-nji ýylda Türkmen Milli Konservatoriýasyny okap aýdyl gutorjak da ýadyňa düşen bolsa Bayram Nazarfyň Mehriban ýarym aýdymyny aýtýan nemede Suwdamjasy altyn dänesi bayramçylygyny. Kiňlen aýdy? Bayram agaň aýdymlar. Ýaryn sen hakda Mehriban ýary. Näme gaban ýan, näme sözler ýadymdan çykdy. Kaç süýjü aýdymlar we bayram agaň. İlleni genglese ýadyaryn sen hakda Mehriban ýarym. Onuň murada geldi. Gözelidi. Sen ütköşük sesiň wajygym jan, sen idi öz ýoluň tapsana diýdi. Berde de şahir sen tapyp durýan. Ikinji ýyl. Onuň şol bayramçylyga bardy onuň. Murada özi. Onu menem o wagt bir hili ýygrarak häsiýetim ma da meniňken goşulyp gidiber bilen okşaşan ýalyrak bir hili ýygra häsiýetim. Öwrenşmek üçin wagt gerek. Onuň bir hili çekinjeňrek bir ýygralap durýan gylgym ma bilen onu Juma Durdyýew, Juma Türkeş bar, rejissör. Sen beýip ýygra bolsaň ösüp bilmersiň sunatda diýdi. Ben biraz açılay diýdi. Onuň şeýdip şu halipalaň kömegi bilen aýdym saýlamaşakda. Ýa Murad Ömrüm gözelliği da saňa men bir ütköşük bir zat döretip bereýin. Sen diýdi bir zat etdi, bir hil öz ýoluň tap.
Qarat halk yüreginde yaşayacak aydymı döretmeli. Sen bana ilk bilen durmuşun barada gurrun ver dedi. Onda da men o wagt birinci durmuşum bilen bir adacık nimeler baktım da 2008-nji ýylda gyzjak adamam men ora 3 ýaşynda. Onun Murad ağa bilen şeýle işleş başladyk gören. Onun Döwlet Baýnadarov diýip bir oglan çykdy da gözelliği men ne diýdi bir owadan aýdym ma dolanmaryn diýdi bölen ýokary çykýan ýerlerini sen alyp bilersiň şonu oglanlar aýtdy tejen oglanlar ýöne sözüni dinläp gör ýöne oglanyň dilinden ýazylan zat ýöne bir hili eger sözüni ütkötjek diýsen o şahyryň gararysy ütködä diýdi menem bolýa. Onu dinledim bölen ene dolanmaryn. Ha, men ol aýdym. Onu dinledim bölen oň sözleri başga. Onu tejen oglanlar aýtgan eken. Ona menem döwlet owadan aýdym ölen şoň sözüni ütködäýin men şonu öz şahyrymy onuň Murad ağa bilen maslahatlyp şeýle bir aýdymma dolanmaryn bolsun ýöne içiniň sözi gyz aýdym çynyň. Denanyň adyny aýdylan sözler bolsun diýdim ölen onuň Murad ağa da meňe ýam geçen ýolum durmuşymy ýam bilýär-de. Onuň şonu şo sözleri gowy aýdym edip döredip aýdym üçin ýazyp berdi ölen. Onun döwlede moňa gowy ýanky täzeden işläp. Onun ol aýdymlar men konsert aýtjak bolýan bilen konsertde uly dawaraly konsertlerde bolan ogol. Ha, sebäbi dinlemek üçin. Onun şeýle bir aýdymlar bar. Şekilli aýdyma gowy bolýar ýöne. Ul konsertlerde zatda bolan ogol. Indi şu ýerde on şekilli aýdymna klipna adamlar ýatypdyr. Sebäbi türkmen wagt teleýanym açylan ýyly sen şol aýdymga. Sen ikinji edek ödüň düşürdin. Ýerwende düşürdik, ýerwende gitdik. Anamrat artist başkeşi döredip berdi, ýalyga towsiýan ýeri bar. Agoýda da ilkinji kliplaň biri bolup men 30 ýaşymdadym ýa. Onun bäri mepetlilige çäkdir. Indi şol aýdymy edil şu ýerde janly hiňlen aýtýar, gözel barbyr janly sesiň täsiri başga-da. Iň süýji aýdymlaryň biri şol. Ýad edipsiň wepalarym meninni dolanmaryn. Besir çeken çipalarym inni men dolanmaryn. Besir çeken cipalarım inni men dolanmaryn. Mehrim küýsep gözlerdim men, adyň tutup sözlerdim men. Sen düzsüňüm, düzmenim men, inni men dolanmaryn. Sen düzsüňüm, düzmenim men, inni men dolanmaryn. Çekip men aýralyk derden, gülýüdüm galmady ýerden. Ýatlasaňam her gün herdem, meniň göwnüm gal senden. Geçti inni o döwürler, sowully duman ömürler. Sensizem wah geçip dur günler, inni men dolanmaryn. Yalvarma sen bolmady haýry, inni biziň ýollar aýry. Jogap ýokdur şundan gaýry, inni men dolanmaryn. Jogap ýokdur şundan gaýry, inni men dolanmaryn. Ýatlasaňam her gün herdem, inni men dolanmaryn. Meninni dolanmaryn. Inni men dolanmaryn. Seni ağlatjak gözel bidi. Men sana suw ýyp beren. Aýdym aýtdyr ýagda suwam ýyp beren o hadiýan. Eger çaý içesiň ese gyrjak çaý bereli. Sağ ol bilelim. Indi gözel şu wagt aýdymlara hiňlenip otyrkan, men başga bir zat seni belki çykmyrak ýagdaýa salmamda mahmal ýöne sen başaryp çykarsyň. Indi gözel şu wagt şu aýdymlaryň hiňlenip otyrsyň da aslında köplenç çağalarda şo sowal döreýär. Şunça aýdymy näde ýa tutýar kadar. Çağa meni şo sowal bolýar-da, sebäbi atabaý çağırgylyp 3 ýyl daňdan toýda aýdym aýdýar. Menem 6 ýaşymda o wagt toýlar pritsepde öýleşip dinleýär oturýardym da uklak galýardym. Näde şunça aýdymyň sözlerini ýatdan bilýär diýip soň-soňam şo kellämde oturýar-da. Indi şeýle sowal, ol bir aýdym, 2 aýdym, dälesi tutuş operany ýa tutýaňyz. Operanyň içindäki sözleri, aýdymlar, o da bir ikemdäl näçe operada keşip döretdiň?
Kan operada şahtına maripte Akçagel'in keşimde öğrettim. Leyli Mecnun'da Leyli'nin keşfi, Zöhra Tahir'de Mahım. Aynı operasında Bibi gelin. Dublör hükmünde de tayyarlanıyordunuz siz şeyler. Dublör hükmünde de Bibi Aman ve Türkmen sanat kadın artisti Bibi Aman öğrenmeni birbirine dublör etiydi. Hükman vayıplı ve sebebi. Bibi şahtenem oynandı, men Akça'nı oynayan mı? Men onu şahteneme tayinlansam, Bibi'nem Akça tayin. Yem sen hem Akça'nın aydımlarını ya tutmalı, hem şahteneme aydımlarını. İki parçanı öğrenmeli. Mesela Zöhra Tahir'de Bibi Zöhra'nı oynadım, men Mahım oynadım. Zöhra Tahir'de Zöhra'nı Bibi oynadı, yerine getirdi, Mahım men canlandırdım. Şonda da Mahım'ım Zöhra'nım ikimize de öğretti. Zöhra'nı meneme öğrendim. Şongalak eşiklemeden dikiliydi. Eşiklemeden birbirimizdin eşiklemede birbirimize giydiren oktumaya kuluyuna. Her yemede ayrı tenlikti. Mesela şu vaqt eğer gözel Leyli'ni oynayamasa gözel çünem Leyli dikiliye, Bibi çünem Leyli şeyle mi? Ava. Eşiklemede ayrı tenlikti. Şöyle iki çıktaycı olsa da yani yok öne ödünüzde otursun niye de eğninizde. Yok man şu içinden şu giyen koynoknemiz var ne yakal koynoknem. Şonu yok man haladını mengdeş bir etse de şu giyen koynoklemimiz yakal koynoklemimiz her yemedin ayrı tendi. Şu yerde Maya Halipa, Maya Can hakikaten İğneşik mesela ünsver yani yaklatmalı. Çalışmayadı. Yem 90 yaştan geçene öyle bir gün yazga vardık olin. Gül yakacıklar var da. Şu her yakasına, nakşına ya kuyunun renkine göre kıydı mahıma diyadi. Şu bir giden gül yakacıkları koyup içinden saylap kaşının renkini sarılaştırıp takın yadi. Ol kuyunek giymekti de usattı da. Men hayran aladım şu 90 yaşlı denen şeyle bir ödüne Serediyadi. Men Ankara sered oturuyordum. Ağdına seredip burlanını şu ağdına seredip elini tutup oturuyordum. Şu Leyli Mecnun'na da şu manglayından oğuşap barvalam. Ak yollarda vetken hormatlar kadamda motor. Korkma. Menem yanımda oturundurun. Men manga seretkinin. Men birinci çıkışında opera. Operada kahramanın keşfinde men birinci çıkışım. Men Akçagel'inde men ikinci keşf bolup gittim. Kahraman näle men orada. Yam operada birinci kahramanın keşfi, Leyli'nin keşfi. Ol qatı uludad ol, qatı uludad. Indi şu vaço Leyli'den bir aydım hinglenay. Leyli'nin aydımından, şu destandan Leyli Mecnun'dan. Leyli Mecnun'na çıktım bölün, birinci çıkışımda çıktım güller var da çıktım bölün. Şeyle bir tolgunma zalın şu adam hormatlar kadamı bölüm begen yani sebebi operada men keşf canladım yani öyle şu çıkış ediyen mi begen yani şeyle bir el çarpışmalar şeyle bir halipalar otur ol qatı ol baxt orkestrın öz neçe tadan? Orkestrın özüm madından 70 adam madır şonu. Gözüňe getirdinge sadandalar 70 adam otaydı. O horda duranlaň sanam. Duranlar qatken. O ýerde solistler var, ýerine getirjiler. O ýerde hemmesi bir-birini bilede. Ýeki adam ýalňyşdygy ýalňyş ýa o bolmaýar. Çylşyrymly da ol. Onuň şu mesela kvartet diýen ýerler var, hor aýtýan ýerler var. Men bir zada aýdýan, Mecnun bir zada aýdýan. O ýerde Mecnun bilen ýanky Leyli'nin aýrylýan ýeri var. Kakasy gelip tutýar ýa. Şonu awat, şo ýerde aýdylýan bir eser var. Her kim öz sesini aýtdy. Şonu dinlemeli orkestr bir zada çalýar, Leyli bir zada aýdýan, Mecnun bir zada aýtdy. Hor bir zada aýdýan. Ejesi gyryp ýatýan ardan kakasy gyryp gatykýan adam o ýerde şeyle zatda ol. Gat ses. Hawa, her kim öz sesini aýtmaly. O ýerde ýalňyşdyň gidýän, neme diýän, ýalňyşdyň. O da kinematograf däl, kamerada häzir ýalňyşdyk täzeden ýa-da bolano, jany sahna. Ýok, o ýerde bolano, ona mikrofon ýok. Sen öz sesiň bilen hem onu sesiň bilen ýerine ýetirmeli, hem gapdalyňdaky ýoldaşlaryň dinlemeli. Hawa, hem üstesine obraza da girmeli. Obraza da girmeli. Men şonu şeyle bir ağlaptırna men şu ýadyr şonu arhivde de şonu arhiwiň bilen şu ýanky ýadygarlyk ýadyrlamady görýär söyleýin. Şonu men hep şu wagt näet oýnapdyryn şu duýga girip şu duýga men näçe wagtlap men Leyli bolup ýaşadym. Gözelligim durmuşum şu Leyli Mecnun bolup gitdi de ýöne hakyky şu durmuşdan geçmesem oýnap bolan eken. Hanana çykdym güllerden hinlenip bere. Men seni minordan majora geçirýän gün. Çıktım güller yar siran ile yarim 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 yarim
güzelirek. Sesine sağlık göder. Şu anda 4-nji gatda Türkmen tamaşaçylar men arkaýyn aýdyp biljek 1-nji gatda seň sesini eşitendirler şu an. Sesine sağlık. Inni ýankyjy aýdyp beren aýdymyň Leyli Mejnun destandan. Men seni häzir bir adajyk synaga salaýyn. Bir kuşsan destanyň adyny aýdýan, bilseňe aýdymyny aýdýan, bilmeseňe bilemek diýen. Zöhre Tahir destanından. Başardığımdan. Yarım gitti derya bilin saylanıp, güyürüm olam yarım bilin gideyin. İlsiz günsiz bir sanığa caylanıp, güyür ahun yarım bilin gideyin. Güyür ahun yarım bilin gideyin. Berekellah eder zöhran serleri. Inni Sayatlyk Emra destanından. Sayatlyk Emra destanından men evidimi şekilli aýdyma geçirip men şekilli. Ho, Türkmen wada gitýädi. Oğullana dağlıyım canım himrahım, niçin menden yüdönürdün, ididim ho, ididim. Son? Şu şekilli aýdym owadan bolupdyr. Galameden diýinjaş merkezine düşüripsiňiz, libaslaňyza owadan. Bir gülüdüm neme bir gülüdüm özüm tede yaprağı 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 sinam üdre koydum hicrana dağı gel dağı gel himrahım bugün ayrılık çağı niçin menden yüdönürdün ididim ho ididim niçin menden yüdönürdün ididim ho ididim. Sayatlyk Emra'dan aýtdyň, Zöhre Tahir'den aýtdyň, Leyli Mejnun'dan aýtdyň. Indi şahenem garip diýäýeli. Bilýärmi? Meniň yarım gitti halabu şirvana, tüne derya senden ey garibim öttümi. Menim üçün hicran oduna tutaşayım, tüne derya senden ey garibim geçtimi. Berekellah. Aýdysarlarken olar sala otursak akşama barar. Gözel indiki sowala geçýär. Ýene bir gelek sesiňe saglyk diýen şu gün kepleşikde diňe sesiňe saglyk diýäýmek galy. Sebäbi sesiň dat arşdan berilýän bir paý. Indi ýene birje sowalym bar. Sesi türgönleşdirmek meselesi. Ine aýdaly siz operada keşiplerden wagtlaňyz özünden ol düşünüp gurda sesiň türgönleşýär. Ine sen köpden bäri Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mugallymy. Häzir soňky bir 3 ýylykda operada keşipde göremok men. Ne sesiň üstünde işleýärmi, türgönleşdirýärmi ýa şol öňkü alanyň ýetipmi? Yok. Ol hukman ol aýdymçy günne diýen ýaly türgönleşmeli. Sebäbi biz taliplamada bilim berenimiz bilenem, şolary öwretýäs hem özümiz öwrenýäs. Ol aýdym sadan aňyrsyna ýeten ýok sebäbi näçe öwrensen kämilleşýär da adam. Ol öz önemäňde bolma şkola durmaly ýere, öz mektebiňi saklamaly ýere, şol öz nemäňi mektebiňi saklamaly. Sen häzir aýdym aýtmasaň, ol öz-özünden ýatýasyz. Şoň üçin günne diýen ýa türgönleşmeli. Ses ýitirben bolýarmy? Awa ýitýäsiz. Eger sen aýdym aýtmasaň, ses öz gidijlik okuýuny, öz güýjüni ýitirip ses düşýär. Indi şeýle bir ýagdaý bolýar. Ses üzülüben bilýärmi? Ses boğulunyň üzülmesi. Nädip ýüze çykýar? Näme ýalňyşlygyň esasyna bolup bilýär ol? Meselem biz sırqawlaýat da. Meselem ses boğulur, soğuklaýar. Ses boğulur, soğuklaýar ýa-da bolmasa soğuk su içýär ýa-da gyzyp toýdan çykýar-da derläp çykyp eginiňe zat geýmän şemallaýar. Şol gatkan bolýar bagşlarda. Özümizde de kan bolýar şol. Toýdan aýdym aýdyp çykýan bolýan sen derläp çykýan bar ýeriň su. Onuň şonuna gat sere sap bolmasaň hukman keselleýän ertir bokurdoň hukman galýar. Onsoň? Onuň şonuna sen eger ýene de şoňa üns bermän bokurdoň
bu qurdanğa seyretmeýän ýene-de şo dowam etseň aýdym aýtmaňa. Ol hukman üzülýär. Ol üzülmekde de üzülen wagtany ol edil beýdip üzülen ok ýöne ýam şol ýanky ses öňem aýtýardyk. Kim şeýle gurrundaşdy da kan aýtýardy. Ses perdejiklerine yaraçyklar emele gelýär. Ondan sen şoň ýürüýte ses üçin lukmanlar bar. Şolar bilen maslahatlaşyp sesiňe görkezip ýağ uýdurup, ol sesiňe seretdirip özüniň nime ýanky toğu bar. Garaz gowy bejerisini almaly bolýar. Onun hawa bejerisi bar. Şoň üçin özüň imiş saklamaly. Soğuk suwdan, gydgyn zatdan ýokman saklanmaly. Men süýji ajy zatlarym täsir edýär. Ajy zat ýokman ýanky biziň ses perdejiklerimiz ajy zat halanyk. Bolanyk. Şoň üçin aýdym aýtmadyndan öň operada Maýkulyna şey diýärdi. Ertir operadyr. Gawn ýemek bolanyk, şal içmek bolanyk, burçly nahar ýemek bolanyk. Şol swязкамdy perdejiklemede ýatyrýar, işlänik. Diýenim edenik, ýalta, ýatyr. Yatan çağan tur diýip oýarjak bolýan, turanok çağalamy mektebe gitmek üçin. Şo ses perdejiklerim oýanmaýar. Ondan sehar bilen uykudan oýanan wadyňda sesiň agram salmaly. Olam şeýlemi? 3 sagatdan soň adam oýanandan soň 3 sagatdan soň sesi oýanýar. Şu 3 sagatdan soň meni o taleplamada düşündirýän. Şu gün ertir synagdyr. Sagat 10-a synagy bolsa, men size 6-da turmagy buýurýan, 6-da turýaňyz, garnyňy doýurýaňyz, maşyklaňyz edýäňiz, aýnalaňyzy açyň, biradyjyk demalyň arasy howadan agdyňyzy ýumyň, men size raspevka edýän, turganda şuňy edýät, onuň synagy ýerýär, düşündirýän. Onuň şonu eýam sesi eýam rihili oýanmaly. Oýanan hem dyňjyny alyp uklap, onuň ýerden wagtyny ýatmaly. Ýatmaly, hokman ýatmaly. Uklap dyňjyny almasaň, ses ýatmagy gowy. Düşünükli. Inne gözel şeýle bir sowal. Aýdymçy. Aýdaly hakdan berilen aýdymçy. Bagy şey ýa-da sesi gowy, sözi ýok. Ýöne sowat meselesi bar. Saz sowady. Saz sowady bolmazdan ustad aýdymçy bolup bilermi? Biler. Sowat wajyp däl onda. Sowat ýöne wajyp. Ýöne men şol ustadlary o kap bilim alsalar ol has gatwyt köşk bagyş bolýarlar. Näde bilim bolýar. Sebäbi Türkmen Milli Konservatoriýasyna bilim berýän muallimler eýam sen aýdym aýtýan ýoluňy nerden ýöreýäniň bilýäň-de. Sen okamasaň bilmeseň näme aýdym aýdýan, haýsy nota çykdyň. Sen onu sen özüň bilen ok. Näme aýdyp oturanyň, haýsy notada aýdym aýdýanyňy düşünäň ok. Onu sesiňe aýamaýan. Ol günüň bir gün sesiň ýok bolup gitmegi mümkin. Ýöne sen eger goýsaňa zehin berilen bolsa Allahdan, sen onu dowam etdirseň, sana halipa düşündirýär. Şuňal ýerde aýdym şeýle wagtda aýtmaly, şeýle wagtda aýtmaly. Ona sen öz sesiňi gora bilýän. Indi şu wagt seniň bölän bagyşla. Sen sazçylyk ýürüýte mektebini okudyň. Daňa törögöz. Näçe ýyl? Men Lewap Sunugat mektebine 1998-1998 ýylda Lewap Sunugat mektebine okuwa girdim. Näçe ýyl okudyň o ýerde? O ýerde häzir aýdyn 2,5 ýyl okudym. Umman 3-nji ýylyň eýa men mart aýynda men Daňa törögöz fadyna ýürüýte sazçy okuw mektebine okum geçirdim. Perewot bilen geldim men Aşgabatda geçtim. Ondan soň ýanky 2001-nji ýylda geldim. 2001-de 2002-ni men Daňa Tör okudym. Daňa Tör fadyna ýürüýte sazçylyk okuw mektebini 2003-nji ýylda onu tamamlabym. Türkmen Milli Maýkuly adynda Türkmen Milli Konservatoriýasyna okuwa girdim. Ýamon şol 98-den bäri alsaň gaty kän ýyllar sen aýdym saz bilen? Ha, men 98-nji ýylda ýaňlan diýarim telewizionyň ýeňçisi boldum. Nähili aýdymlar aýdypdyň şonu? Vatanım diyen gözün aydın Türkmenim gelip yetti hoş haber. Nesillerin batı için medet verdi bir var. 195 devlet bir ağızdan gollayar. Acap tarihi yenşin kutlu olsun vatanım. Onun akıl eli babdan kutlu var yağıp dur yadına düştü. Ha, o yadıma düştü. Daşağız Balkan eli ulu toylar kurap dur. Yeni güllebes vatan kemme sana qarap dur. Bugün dünya tanattın Türkmenin adın vatan deyip şanlarda. Ol vatan aydımın qatı meşhur olupdu. Ona izlamayan bolor mu diyen halk aydım aydıptım. O dövrler Türkmenistan halk artisti Cemal Sapar, Türkmenistan halk artisti Ceren Durdiyeva jüriň başlygy, şu jüriň eminleň içinde oturupdy. Şonda men birinji ýerde Halipa Cemal Saparlan şonu 1998-nji ýylda gördüm. Gara sen Sunugatda ýörjen bolmagyňda ýardam beren Halipa. Şeýlemi? Hawa, Cemal Saparlan Halipa men onu soň okumy okum berik Daňa Töre geçirdim. Men şo döwür birinji ýyllyk talibym da Lewapda. Ýaňlan diýärdi, ýeňji bolamda.
birinji ýylyk talibym. Onuň maňa eýýäm şu paýtagta gelip aýdym telewidenýa aýdym aýtmak has maňa bir hili estradada ýolum açyp başladym-da. Ýöne o döwürken wakalayda mokdum. Ýöne uje intek şo döwür eýýän wakal durmuşyna başlandy döwürlem halipalarla işleşip. Ondan soň eýýäm hem estrada aýtýan, ondan soň eýýäm has wakaly. Mahtumuladyň nakı Milli Saly Drama Teatrynyň talip söýgüsi spektaklini men seni ilkinji gedip görüpdim. Canly sahnada. Bay tügelimi bir şeýle bir dogunmatda. Ýadymdan çykanok. Näme rol, näme keşpi? Maýan keşpidi. Aýdymyň amma o taýda ýalňyşmasam. Şol döwür eýýäm sen teatryň sahnasyna çykyp başlan döwrüň. Şu Mahtumul teatr açylan ýyly biz işe kabul edildik. O wagt men daňa törewede okaýardym. Daňa törewede sadyna akyryty taşy. Entek opera goýulyp başlamandy. Ýok. Diňe saly dramalar goýulýardy o döwür şeýle gerek. Men o wagt durmuşda çykamak o döwür häzir aýdym saňa 2001-nji ýylda. 2001-nji. Eýem şondan bäri teatryň sahnasyna. Teatrda men drama spektaklaryň içinde. Uçişede orta okuw mektebini okap ýörün. Şo döwürden bäri. Garada onda sen opera sahnasyna gelmäken eýem drama sahnasyna aktyorluk okuýmam o kämilleşen. O döwürler Atalov wady. Türkmenistanyň halk artisti Mahtumuladyna halkara bayragynyň eýesi. Nijeme sahnadaky şahsiýetleri näme sahna çykaran adam. Türkmenistan halk artisti Atalov. Şoň bilen işleşmek Atalov. Ken o döwür ýaňy ýörjen drama spektaklaryny düşünüp bilemdi. Onu da şol ýanky Masovka diýär köpçüliklerin sahnalaryna keşip canlandırmağa mümkünçilik töredip şo wagtlardan işleýärdik. Hürlükle Emrany goýupdy. Haýatly Emrany. O Tuhan Orazverdiýew, Bahar Hojaýewan sahna getiren adam şol teatryň sahnasyna. Şo döwürler şo halipa bilen işleşip, soň eýýäm näme eýýäm opera durmuşy, operadaky aýdymlar. Onda sen bagtly ekeniň gödül. Atalov, Maýa Kuliýewa ýaly ustatlar bilen sen sahna çykmaň şo olaň mektebine geçdin-de sen. Şoň üçin sen şuň arkaýyn biz şu ustatlar gepleşigimde ilkinji çagyranmadam şoň üçin bolly gödel. Indi kinematograf hakda aýdasym gelýär. Şu kinematografda keşip töretmegin. Men gaýdymyň köýnegi. Şonda da sen şu toýda has owadan bolmaly. Ece can. Adam libas berýän, adamyň kalby berýär. Gidiýän. Ýa-da klipler döretmegin teatr bilen ýa beýleki ýöneköy estradada sahna çykmagyň arasyna tapawut saňa tomoşaçylara seni has ýakynlaşdyrdymy? Şo şertde elbetde. Aýdymyň güýjüni klip galdyryp bilýärmi? Elbetde. Sen ene özüň şaýada özüň näçe film düşüren bolsaň içinde de maňa da keşip berýärdiň. Bir film düşürdüm, ýadyňa düşen bolsa, umytmaý şol ýa-da. Umyt bilen ardu. Umyt bilen ardu. Şonda maňa kiçijik keşif berdiň. Bu Kerim Ilyasov bilen keşip töretdiň, şoňa diýäň. Ýok, o del. İnsan şartlykmy? Ýok, men gidip bereýinmi diýene. Ştoý bolýam ýa bolanok. Toba, diýip duran zadyň näme? Hawa bolýar. Bolman näme? Bolýar toy. Şo gowda bolsa gençe. Onna bara men size bir gow maslahatym bada. Näme maslahat? Şeýle gowda gençe. Siziň toýuňyz üçin başga bir gow toy mekany salgy beresim gelýärdi. Näme? Näme diýär? Toy mekany? Şu toy mekanyna toy etmek üçin meniň sähedimiň iki ýedek üýtgödülünden habaryň barmy? Oldu, gaýdyr. Bu taýyny düşürmeýän da. Ýa soň gaýrar. Näme kinoda? Ziyada, вообще qokeş. Vay, qovrol şol. Ziyada diýip ne müşteriň keşfi. Toy mekana gelýär. 20-nji bir geldiň keşfi şollar gideli. Tamam. Sen mahir filminde bir keşif berýärdiň. Onuň maňa bir keşif berdiň ölen diýärdi filminde kiçijikke keşif. Olan bir ýön iki ýedek görnýän ýeri bar şoň. Gödel iki tanjyk epizod diýipdim. İki tanjyk epizod. Ýöne bir 20-nji müşteriň keşfi, ha?
Şonu intagam özüm görmem gülýän näkat. Ýöne gözel şonu hidil edip miýçandan çykynyk. Aslında biz şu her sahnany düşüremizde 5 gelek täzeden 6 gelek täzeden alýadyk. Şo sahnalarda 2 gelek düşürdim. Özüm seň ýanyňda Şemşat Hojiýewa ol Qaqajan Aşerowyň ýetişdiren aktrisa soýlaýar. Menim ay gözel haçandan bäri sahnada däl, nähil oýnar diýärler. Men ýa kiçik idim bilen. Şo wagt sen näme çykypsyň da diýinjalşy. Onuň gelin gory hidil edipdim şonu göremdi. Montaj edem dedi hidil etdim ýöne sag bolsaňa gözel. Soň şatlyk filminde de şonu ýaly bir ýigrençi keşip berdim. Tawa şatlyk filminde. Hawa aslında ustad bolany kinematograf bolsun, teatryň sahnasy bolsun, şu keşip erbet keşip. Şu keşipiň ýaramaz häsiýeti bar diýip şondan ýüze gurýan artist bolanyk ýa. Instagram sahypalaryna şol ýanky şatlykda. Näme diýdin? Goň bolýar diýdim. Kimler üçin? Kimler üçin? Oğullar üçin diýdim. Sen oğluňa aýalsyň. Oğulluňym ejesi. Onu ýöne hakykatdanam ol durmuşda ol şodatlar bada. Sağ ol gözel. Aslında sağ ol. Sebebi rejissor için en wajib zat artistin şoňa ynanylan keşfe düşünmegi. Ýöne men durmuşda özüm beýle däl bu. Şo nice golany. Sen durmuşda çalawrda da aglaýanyňy men bilýän. Çalawr göwnüňe degilse o çünkü wagt aglap oturup bilýän da urşup şermenelep ýörmeýän. Ha, onuň bu taýda şermenni ya bir oğullara dodok çögürýän, hondan berdi bir keşip berdim da. Şonu jaň edemde de men saňa jaň edemde hergedek sen şondan ýüze gurmajagyň bilip jaň edýär. Inni täze serialymyz we mehriban tamaşaçylar Ata Watan TV'de Maqul Hyzmat Terjime Merkeziň himayetkarlyk edýän täze bir serialy ýakyn wagtda tamaşaçylara ýetmeli. Humay ady. Şunda da saňa bir keşip bilenjak. Ýöne näkile keşipdigini aýtjakal. Eger rady bolsam, sebebi dün şol Instagramda paýlaşamda seni internet aleminde de şu köp adam göresi gelýän eken. Hawa şoň üçin internetde aktivligiňi birazçyk ýokarlandyr gödel. Sen aýdymlaryň netip bolsa YouTube kanalymda ýükler, ýörite gerek bolsa aýdymlardan inşallah konserdem ýadyr. Geleniň üçin sag bol. Köp sag bol. Ene şu ýerde biziň tamaşaçylarymyz ada däl, müňlerçe olar. Näme aýdasyň gelse, kamera senki, üçtem senki gödel aýdyp bilýän. Lälek hormatlap çağıranyňyz üçin siziň toplaryňyzda köp sag bolsun aýtýan. Naha şeýle bir asuda ýurtda ýaşaýar. Naha arka dagly serdarymyzyň saýasynda naha Ata Watan TV'ňizde naha çykyş edip dinleýijilerimiz bilen diýdarlaşýar. Biziň ähli edýän işlemimizi internet sahypalaryňyzda şeýle görkezýäňiz köp sag bolun. Minnetdarlygymyzy bildirýän. Ähli tamaşaçylygymyzy hem diňe şu bagtly günne, gowunne asuda zamany şuňa gow durmuşda ýaşamaklaryny arzu edýän ýurdumyz paragat bolsun. Arka dagly serdarymyzyň ömrü uzak bolsun, ýurdumyz paragat bolsun, ilimiz abad bolsun. Şuňaly bize sunuga diýişgärlerine, ähli döredicilik işgärlerine döredilýän uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsun da aýtýar arka dagly serdarymyza. Goý arşdan Allahdan hem güýç kuwat gelsin ýurdumyza bereketi egtilmesin. Na şuňaly owadan halim ýa bedewatyň keşfiniň öňünde oturmagam buýsan şükür. Şuň studiýamyz täze-de. Senem ilkinji mehmany täze hala ilkinji bolup gadam goýan sen. Awa. Şoň üçin bereketli bolsun. Her bir öýüň bereket egtilmesin. Her bir öýü. Hawa hemme tamaşaçylar oradan amarlaňydam kabul bolsun. Allahyň nury ýagsyn. Anha gadyr gijeti öýüňde hydyr gelsin, gapyňyňda hydyr açdyn, törüňde hydyr geçdin diýen mene. Taňa da şonu arzu edýän gödel. Owadan owadyň, owadan ýurdumyzda ýanglansyn nursun. Saňa da hemişe üstünlük arzu edýän sebäbi sen biziň şeýle bir iň gowy görýän rejissörlerimiziň biri. Aýdymçylarymyzyň rejissör sebäbi seniň döreden datlaryňa nähili biziň türkmenomat teleýaylymyz bezäpdir. Hem aýdymçylar sen bilen işleşmeýi arzu etýär. Gülälikçan bizde de şoň ýaly gowdan gowy şekilli aýdymlar düşürip bermeň senden haýyş diýär. Netip bolsa. Mehriban tamaşaçylar şu gün ustadlar Ata Watanyna gepleşigimizde meniň iň ustad hasaplayan aýdymçylaryň biri bilen söhbet etdik gözel bilen. Mehriban tamaşaçylarymyz YouTube kanalymyzyň muştaklary Gözel Özbana ana şu gün dinledik. Ýene-de ustadlardan kimi göresiňiz gelýär? Ustadlardan kimi dinläsiňiz gelýär? Arkaýyn kommentlarda belläň ýazyň biz okuýas, biz iýdarlaýas. Biziň esasy islegimiz size dinç vermek. Sağ olun, like bir hepdeden Ata Watan TV'de diýdarlaşarys. Boli?
كان انستغرام شنو تقول تدشلي منا قوضات ولا ها وقت هو اللي